Daşoz welaýatynyň polisiýasy tebiplere çağalary sünnet etmegi gadagyn edýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy Sewitde çağalary sünnet edýän tebipleriň tasga almandygyny, hatda öýlerde sünnet amallaryny berjay edýän lukmanlara diplomlaryndan mahrum edilmek howpunyň awanýandygyny aýdýar. Täze wazir owasyny etrap polisiýa işgärleri bir öýde sünnet toýunyň geçirilýändigini bilseler şol ýere gelip eni atalardan operasiýany kimiň ýerine ýetirendigini aýtmagy talap edýärler. Tebipler duýduruş bilen goýberilip bilinýär. Ýönekäte olar jerime tölemäge mejbur edilýär. Diýilip Garaşsyz neşriň 29 awgustda çap eden habarynda aýdylýar. Türkmenistanda adatça oglan çağalary sünnet etdirmek mögsümi ýylda 2 gezek, bahar we güz pasyllarynda badalýar. Türkmenlerde oglan çağany sünnet etdirmek dini däp desurlar esasynda amal edilýär. Mary welaýatyndaky habarçymyz Sewitde çağalary sünnet edýän tebipleriň tasga almandygyny, sebäbi olaryň bu amaly ýerine ýetirendigi üçin tutsaw edilmek howpy bilen ýüzbeýiz bolýandygyny aýdýar. Ol öýlerde sünnet amallaryny berjay edýän lukmanlara bolsa diplomlaryndan mahrum edilmek howpunyň awanýandygyny belleýär. Mundan ozal adamlar tanış lukmanlarynyň öz ýany bilen medisina enjamlaryny we serişdelerini getirip çağany sünnet edip bermegi haýyş edýärdiler. Ýöne häzir bu mümkinçilik hem aradan aýryldy. Sebäbi inne öýlerde sünnet amallaryny berjay edýän lukmanlara diplomlaryndan mahrum edilmek howpy awanýar. Ya da olara ulum öçberde jerime para töretdirilýär. Dip ýagdaýlardan habarly yerli lukman habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bu gadagynçylygyň gruply maşgalalara tas degişli däldigini, lukmanlaryň olaryň öýlerine barýandygyny we çağalaryny sünnet edýändigini hem aýdýar. Garaşsyz neşir tebipleriň aglabasynyň sünnet etmegi öz-özünden öwrenendigini we enatalaryň muňa düşünýändigini, ýöne muňa garamazdan olaryň hassahanalara dälde tebiplere ýüz tutýandygyny hem belleýär. Munyň däp desur we olaryň hyzmatlarynyň hassahanalardaky operasiýadan has arzan düşýändigi bilen baglanyşyklydygy aýdylýar. TV we oglan çağanyň aşagyny goýulan 2 ýaşsagyň biri bir rubaşka we 100-150 manat aralygynda pul berilýär. Bu amal hastahanada muht ýerine ýetirilýär. Ýöne olar operasiýadan soňky bejergi üçin dezinfeksiýa, sowuklugy hem melhem ýaly serişdeler üçin 32 manat 70 teňe we 7 sany ýörite içki geýim üçin 40 manat alınýar. Şeýle-de hirurga 200 manat möçberindäki resmi däl tölegi tölemeli we çäräniň hormatyna ähli bölüm üçin palaw, çörek, birnäçe çüýşe arak we alkogolsuz içkileri getirmeli. Dip neşir belleýär. Mardak habarçymyz hem Sewitiň hassahanalarynda çağalaryny sünnet etdiren enatalaryň aklyk diýip lukmanyň eline 200 manat, kätede 100 manat, şepaat uyasyna 20 manat berýändigini aýdýar. Azatlyk ýokurda beýan edilenler barada Daşowyň we Marynyň saglyk bölümünden hem de polisiýa müdirliginden kommentari alyp bilmedi.